Täzeliklerden habarsız kalma, bir de ağda ol, bir de yapma. Täzeliklerden habarsız kalma, bir de ağda ol, bir de yapma. Salam aleyküm, men Devran habarsız kalmayıp işinin 76. bölümüne hoş geldiniz. Dostlar ilki bilen bellak geçetim gelýän wagtyň biri bir 60 müň bolluk başından soňuna çendik hem de täze gelen dostlarymız bizi gollayan dostlarymız hemmeňize sag bolsun aýtýan minnettar. Indiki maksadymy dostlar 80 müň. Täze elçeni nesip bolup 80 müň bolalım. Hemmeňiz jelmişip aktivirje bolup dostlarymyza bölümü paylaşsak, uğraşsak nesip bolsa täze elçenin arkaýyn 80 müň bolarsyň kakdyýar. Geçen 70. bölümü görenlere bilýändir indiden beýlek her bölümde kiçiräjik sowgadymyz var. Birinji test seriýadan 50 manat hem de iňoda test seriýal köp like alana 50 manat. O dostlarymyzy test seriýalar okamaly şagajagyna aýdyk geçsek, men bilen galyň başlaýasana. Başlaýasana kliplerimizi 7-den 70'e çenli adamlaryň ýüregine bagyşdy kim? Elbette Sehot Jumayev. Gelin elýär aýdym siz bilen. Men pikirimçe bara 2-3 ýaş çağalaram şol Sehot Jumayev sesini gowy. Aldymyňa sesini taganma. Gelin gelýär edim ýere uzera, asıl getirsin öýüňize desene. Gelin edim ýere uzera, asıl getirsin öýüňize desene. Oğlum gowunsun geline ýaryna, hem sedinsiz aýdymyma sadyma. Oğlum gowunsun geline ýaryna, hem sedili aýdymyma sadyma. Ha gelin gelýär dolunay bolup, aşyk olur ýaryna tay bolup. Dostlar yaş talantlatly gepleşigimiz de ýadyňyza düşýändir. Diýemde de hoş 2020'däki yaş talantlar hemmeň bilýänsiňiz. Şonu Gyzylgül Babaýewa diýip bir gyýdymyz bardy. Şo gyýdy aýdymçymyz prof aýdym aýdyp prof klip çekmeni başlapdyr. Geläjek ýaly klipi siz bilen. Oturyan ketelen alarım dikip, amana sen mundan gelecek ýaly. Sen meniň salaja başlarym seypap, başyrda bir zatlar diýjek ýaly. Oturyan ketelen alarım dikip, amana sen mundan gelecek ýaly. Dostlar hemmeňe jeýtyn ura tanıýansyňyz men pikirimçe tanıýansyňyz baýajak gepleşigine men baýajak diýip bir aýdym bardy. Şoňa üýtgeççe klip çekipdirler. Turwaň üstünde aşok bilen bilelikde men baýajak klipi. Üýtgeçlik diýende bir formatdan daşardy ýa turwada türler Adidas, Michael, Nike, şıpbykly aşok wa turwada tür men baýajak. Garaç görün. Men baýajak yine men baýajak sana men baýajak dolu dala. Bugün kendime Bugs Bunny, yatan yerimde make money. Yanımda her gün täze hani, paylayan cash pa. Inni gelin Serdar bilen Türkmen ahal teke atlarımıza syň edelim. Mertler atlar söýüşýär. Atlar hem mertler söýýär. Dowam etýär Zülfiýa Jumabaýewa bilen ýatlaýan seni. Asmanımda kuş bolsam, uçup bana gonsam, sayrayan bilbil bolsam, şonda meni ýatlarym. Sen galypsyň meniň hoşumda, ijelerine girýän düşüme. Arslan Abdullayev'dan Dillar. Sensiz ağladım, bağrımda ağladım. Yine gelmedin, ovudun dildar. Sensiz ağladım, bağrımda ağladım. Yine gelmedin, ovudun dildar. Dostlar hemmämiz la diýen aýdym hemmämiz bilýän esasan gyýdylnemiz bilýänler gelin şol aýdym dinläli. Yarım yadıma düşenden oy oy, leri kakasım geliyor ey
MP3 aydımlarımıza gelemizde şadı göz sen yeke diyme. Dime, sen yeke dime, men yeke dime, sen yeke dime, dime, sen yeke dime, men yeke dime, sen yeke dime. İnnik aydım yaş yigidimiz Davut'tan. Min dostum Alavay. Mening dostum Alavay dost. Bular bizi tanıya dost. Bular bizi kalaya dost. Şoň üçin biz aýny ýa dost. Mening dostum Alavay dost. Bular bizi tanıya dost. Bular bizi kalaya dost. Şoň üçin biz aýny ýa dost. Yine araydım Arslan Nur'dan Sanatay. Bayram Hoca Atıf'tan Depterdele. Maňlaý depterdele, onu ütködür ýaly, onu ütködür ýaly. Ey, durmuş bu kagizele, ýazyp soň ýakar ýaly, ýazyp soň ýakar ýaly. Instagram'da täzelliklere gelemizde Murad Öwedin sahypasyna gyzy Elif'in ýaş toýuny bellen videosyny görelim. Bu Elif'ten davulunu buna 4 yaşadık. Bahar eyyamime falan. Yeni bir Instagram täzeliklerimizden biri Zülfiya Jumabayewadan Instagram'da bizim milliliğimizi görkezip video hödürläpdir. YouTube'da täzeliklerimize gelemizde dostlar şu 4-nji ýyl media tema barada beren sorularyňyza jogap berip video görnüşini size hödürlärs. Yeni bir YouTube'da täzelik 3 köşk formatda betbelliden aydımlaryň analizini etdi. Ogurlukmy, dämi, şu ýerden geçip görüp bilersiňiz. Mışmışlara göre Celil'in bu aydımı Johnny Hamalinova'yı Bestibeyanniye aydımını mingdeyemiş. Dinleyelim. Söymene bu dünyada yokla yokla yok. Geldiğin könülleri yatlar şakacığımızı Azad Razıf'tan bak bak. Bak bak hayranım kara gözüme, bal koşulanlar her bir sözüme. Bu dünyada yekece vapşe men üçün, doronay kıysen duş ol gel. Bak bak hayranım kara gözüme, bal koşulanlar her bir sözüme. Bu dünyada yekece vapşe men üçün, doronay sen kıys duş ol gel. Yeni bir könülleri yatlarlı Gayısız Ballayıf'tan Cennetim ünlü canlı sesini. Geldiğini ingo şakacıklarımdan biri tesirleri okumalı şakacığımda. Geçenki bölümde birinci tesiriyadan hem de bayrak kazanan dostumuz Gadam Mollayev. Mollayeva altını doğulan günüyle gutlak koyuyor Devran zannettir. Mollayeva altın
Dowlan günüň tüýsiremden gutlayan elmi dama bagytly hem uzak ýaşa. Dostum gadam senem gutlayan 50 manat bayramyla bir Instagramdan ýaz. İkinci bayrağı kazanan en gızıklı tesir yazan Gülü Muradova. En köp like alana 50 manat diyen için hiç kimin komentaryatına like koyalım diye. Like koyma bir o ne acıyet yani. Ne acıyet yani. Instagram'dan yapma. Gülü Muradova. Bir de Instagram'dan yaz. Durmuş hayalleri şeyle deyiptir. Salam, hemme medyatama işgärlerini Allah'tan size hemme Türkmen halkımıza da can sağlık, sabır, bagyt, üstünlük dileýär. Allah'tan hemmemizin yüreğimiz imana, taçaklaryňyz rızkal berekede dolu olsun. Dilekten başka näme manyly zat diýip bolardy. Allah'ım dine seni söýýän şeýle diýipdir. Nähil ajaýyp täsin hem topor. Hemmeleri şatlandyryp güldürip bilýär. Garaşýas her gedek täze sanny, sebäp her sanny göwnümizde ýaraýar biziň. Üstünlük ardy edýär. Size diýipdir, goşky ýaly bir hil aýdyryn menen bir ýa men bir hil kolum ýaş bir hil ýadyp edýän. Melis Nurmedov şeýle diýipdir. Kistati de Oranjan Nike beteken zakat edip bolmaýarmy Rossiýa? Serýozny bet gelişipdir. Krasavçik diýipdir. Nike $100 versen uğradayın. Jahan Yağmerovna şeýle diýipdir. Salam Döwran we Mediatama agdyr işgärleri bu domenden sowat diýip mahartdan ýasap tama oýup paýda koýupdyr. Mediatama ýa odan opdyr şöyle. Görnýär size de. Didar Gurbanov şeýle diýipdir. Oho gözüme öwrenşen o ýaman tesir alýar. Mediatama agdalary aktiw boluňa diýipdir. Tesir alýarlar geçenki bölümde like aldy. Like dip kellendi. Bitti o like gitti kelle. Like aldı. Gayret etdim dostlar aktif olun. Kulif 06 şeýle diýipdir. Mediatama şunun ýaly kiçik konkurslar köpräk geçirin. İşiňizde üstünlük jany sag bolsun udaçy. Şom Mediatama. Mediatamany halayanlar like diýip like aljak bolsun. Dostlar şeýlelik bilen bölümüň soňuna geldik. Birinji tesir ýazjak bolun, gyzykly oğlan tesir ýazjak bolun. Ve bayraklar galanjak bolun. Ya esasy adam iň esasy özüňde goýja seredin. Hoş. Sag olun. Salam aýküm. Näle olunlar? Näle bilmem. Şu attention ketdi ýa-da. Vlog çekerdim. Я знаю. Замолчи, да? Давай. Почему мама по-русски гурлетен şu? Çitek oldu. Tok ne hemen uğraşacak. Şöyle mi? İşte kolu tekine. Normal. Ama sesinde tağınma. Şu zatlar bil. Men bayacak ertir her gün değil mi? Şu zatlar bil. Obstetra dele. Yeni bir könül oriyatlar gal. Tanıyanız var mı? Boş verin. Son gelme şeyden de sen Döwran ağlamalı. Didip kameranı yap ne? Men bayacak. Serede ha o sene. Men bayacak. Hop başladı. Tesirler okuma. Lan no. Ne o? Salam aýkym, men Döwran. Habarsyz galmetmişinin ikinci bölümünü. Yo, ikinci bölümü aýdala. Şu an dynjanlyga näme adamlar ağlaýan? Dynjam çek ýatdy yani. O günde bir gerek talan bersen bolýa. No. Indi düşündüm de. Yürüyedi bilem ha. Näde bitýän şonu? Small razmeri. Satywatyr ağzı galma deşikler. Bunam size $70 verecekdiniz de. Imdan satýar. Çoraply natdan çykan. Bu çorap $3. Toy çek olanlar şoma diýerler. Toy pul jemle basacaklar. Ölünjek bolýarmy diýerler. Sag olun. Mediatama